15 yanvarda saat 10'da Balkan vilayetindeki yaşayan adamlar siz Balkanavat şäherindäki şäher hekiminiň öňündäki meýdançasyna barın. Vilayet hekimini çağırın. Vilayet hekiminden iş yerlerini talep edin. Bizde iş yok. Şol sebäpli bizde pul yok. Biz öz maşgalamyzy ekläp bilemdik diýip hekime aýdyn. Eger de hekim iş yerlerini berip bilmese, onda her maşgala sosial taýdan maddi kömek hökmünde her aýda 4000 manat pul berin diýip talep edin. Hekime aýdyn, siz prezidentiň vilayetdäki vekili. Siz şu meseleni prezidente goýup çözüp bilýärsiňiz. Biz indi sizin gowru sözleriňize inanamyzok. Bize sizin gowru sözleriňiz gerek gel. Bize çözgütler gerek diýip aýdyn. Şol ýerde maşgalaň başyna 4000 manat berilmeseler hiç ýere gitmeň. Olar un getirerler, et getirirler, alın. Ýöne hiç ýere tä pul berýän çaly gitmeň. Öz ýagdaýlaryňyzy siz özüňiz çözmeseňiz, indi hiç kim çözüp bermez. Eger de polis işleri ya da MHM işleri gelip meydançany boşadın diýseler, aýdyn şolara. Biz konstitusiýanyň esasyna parahat ýagdaýda şul ýere geldik. Biz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna hereket edýäris. Biz kanunlary bozamyzok. Siz bize karşı bir kanunçylyk ulanmaň. Biz Türkmen halky Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna Türkmenistan döwletiniň iň ýokarky organydyr. Bizden ýokary döwletde organ ýok. Biz sizi işten boşadýan bilýäris. Eger de bir kanunçylykla dowam etseňiz, biz halk bolup Türkmenistanyň prezidentine işten boşadýar gerek bolsa diýip aýdym şolara. Polis işlerini düşündürün. Biz halk bolup diňe Türkmenistanyň konstitusiýasyna esaslanýar. Siz hem Türkmenistanyň konstitusiýasyna boyun egmeli diýip aýdyn polis işlerini. Goý 15 ýanvar güni Türkmen halkynyň öz hukuklaryny alyş güni diýip taryha girsin. Türkmenistan diňe